Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 15-nji iýuly Azat Türkmeniň dünýä habarlary atly täzelikler gelipleşigimiziň ilkinji sanyna başlaýar. Bu mowduň aslynda siz mundan beýle dünýäniň möhüm wakalary bilen baglanyşykly täzelik habarlarymyzy dinlärsiniz. Gepleşigimiziň bugünkü sanynyň başynda käbir täzelikleň gysgaça mazmuny bilen tanışdyrýar. Bu ýylky Gurban bayramynda Türkmenistanyň köp raýatlary jany soýmaga beýlede dursun. 1 kilo ete de pul tapmandyrlar. Näme üçin? Ýat ýurtlarda ölüp gitip gidýän raýatlaryndan habar almaýan Gurbanly Berdimuhammedow Ýaponiýanyň atyly öldürilen olky premier ministriniň hatyrasyna uly sadaka berdi. Muňa nähil düşünmeli? Lukashenko Putin bilen telefon gurrundeşdiginde Amerikanyň we Ýewropa bileşiginiň Orsiýada hemde Belarusiýa garşy uruşa başlamaga taýýarlyk görýänliklerini duýdurdy. 3-nji jahan uruşuna garaş bermeli bolak aýdypmyka? Britaniýanyň premier ministri Boris Johnsonyň wezipetinden çekilmeginiň sebäpleri barada nähil samahyllamalary bar. Germaniýanyň dolandyrjy partiýasynyň ýapyk bankedini 9 sany aýal maşgalanyň iýmitine seks gangsterleriniň ulanýan psikotrop maddasynyň goşulanyny habar berilýär. Ol banketde Germaniýanyň kansleri Olaf Scholz näme işläp ýörkä? Joe Biden'ın gyýdy öz günneliginde men kakam bilen ýalaňaçlanyp bileje duş alýardyk diýip ýazanna näme gödüňinde tutduka? Kanada'da ve Britanya'da sonku günler Covid keselinden öldü diýilýänleriň 90%-inden hem gowragy ýene de sanjymalan adamlar bolup çykdy. Sanjym barada biziň beren duýduşlarymyz dogry bolup çykýarmy? Indi şu beýleki habarlaryň dolarak mazmuny bilen tanışdyrýar. Türkmenistanyň içinden gelýän maglumatlara görä şu ýylky Gurban bayramynda köp raýatlar jany soýmaga beýlede dursun, hatda 1 kilo etede pul tapmandyrlar. Näme üçin? Adatça büdjet edaralaryny işleýän adamlaryň aýlyk haklarynyň aýyň başky 3-4 günlüň dowamynda berilýändigine garamazdan bu gedek Gurbanlykda adamlar ýere zat alyp bilmesinler diýilip ýürüýt edilen ýaly köp adamlaryň aýlyk haklary wagtynda tölenmeýändir. Hatta käbir edara kärhanalaryň şu güne çenle möýde işgärleriň aýlyk haklaryny bermeýänlikleri barada habar gelýär. Netijede köp adamlar Gurbanlyga jany alyp bilmeýän ondan bundan kart kowal alyp we dukanlardan adawlak es satyn alyp Gurbanlyk bermäge mejbur bolanlyklaryny aýdýarlar. Şuny ýurdun häkimetleri Gurbanlyga gabatlap ýürüýt edýärlermi ka adamyň başga täpleri barmy? Şu arada öz garaşyňyzam kommentariýa bölüminde hökman ýazym. Şu ýepden birinji güni Türkmenistanyň watan habarlaryna ýurdun ozalky prezidenti Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowyň Ýaponiýanyň atyly öldürilen ozalky premier ministri Shinzo Abe'niň hatyrasyna uly sadaka berendigini habar berdi. Ýatladyk geçdik. 67 ýaşly Shinzo Abe geçen hepden 5-nji güni ýurtda geçiriljek parlament saýlawlaryna dalaşgar hökmünde öz tarapdarlarynyň öňünde çykyş edip durka bir yerli raýat tarapyndan atylyp öldürildi. Ony atyp öldürenem Ýaponiýanyň harby deňiz güýçleriniň ozalky bir harbysy bolup çykdy. Yerli media bu raýatyň Shinzo Abe'niň alyp baran döwlet siýasatyndan nägeýle bir raýatdygyny we onuň köpden bäri Shinzo Abe'ni öldürmekligiň külküline düşüp gelendigini habar berýär. Elbette hormatly dinleyijiler, bu gynandyrjy waka. Ýöne şu çaka çenli aradan çykan Türkmenistan raýatlaryň hiç biriniň ölümine öz gynanjyny beýan etmedik Berdimuhammedowyň haýhydyr bir daşary döwletiň odalky lideriniň ölümine şeýle gynanç bildirip oň hatyrasyna aýratyn sadaka bermek bir hili geň bolup görünýär. Näme pikir edýäňiz? Berdimuhammedowyň şu hereketi hakykatdan hem rehimdarlygyndan gelip çykýan zatmy ýamyň aňyrsynda nähildir bir başga matlap barmyka? Şu aradaky pikiriňizi kommentariýa bölüminde ýazsaňyz has gowy bolardy. Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugynyň işgärleri ýurda gitmek üçin nowata ýazylan müňlerçe adamyň sanaw maglumatyny ýitiripmişler. Hawa ýitiripmişler. Ýöne muňa konsullugyň işgärleriniň başga hiç kim bilen. Bu arada Türkmen News internet neşri şu ýepde habar berdi.
Indi özüňiz pikir edip görüň. Ol bir nowata ýalan adamdan atlaryny konsulluk kagda ýazyp saklaýan nädir? Kompýuterda saklanýandyr. Ýöne bular ýaly sorawlara jogap berjek bolup konsullugyň işgärleri arryklarynyň byna mandyrlar. Hamala geçen ýylyň noýabryna konsulluk odol köne ýerinden täze ýere geçende şo sana bir hili ýollar bilen ýitirim bolupmuşyn. Ine olan bar berýän jogabym şu. Ýöne bu jadywöýlügiň tebämini Türkiýedäki raýatlanmaz konsullugyň işgärleriniň inni täzeden sana düden bolup adamlardan yine täzeden para başlamak üçin toslap tapan pırlılık diýip hataplaýandyklaryny aýdýarlar. Şu wakalaryň ýüze çykan bir wagtynda da Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurda garyp gaýdyp barmaklary hedidem ullokan problema bolmagyna galýa. Şu ýylyň 1-nji iýundan başlap Dubaýa, Frankfurta we Kazana ýolawçy şorlarynyň hepdere bir gedek ýola goýulmagam ýagdaýa bir üýtleşik bir oňy täsir etmedi. Sebäbi ýagdaýdan habarly çeşmeler bu çorlara odaly bilen hökümet işgärlerini we baýy hökdegärleriň bilet alýandyklaryny diňe şolardan soň orun alsa ana şolarynlara bir näçesi gymmat bahadan bilet satylýandygyny aýdýarlar. Netijede ködürlenýän bu mümkinçilik bar bolan istekleri asla kanagatlandyryp bilenok. Üstesine Türkmenistanyň raýatlaryň iň köp jemlenen ýeri bolan Türkiýe bilen aralykda ýolawçy gatnawlary henidem dikeldilenok. Netijede edil şuun kugun käbir raýatlanmaz. Indi onlar şugun bäri İstanbulyň aeroportunyna gözlerini ýola dikip nähildir bir charter uçurlarynyň gelerine garaşyp oturýarlar. Şol arada da bir ina maglumatam gelip goşýa. Indi olaň aeroportda garaşyp oturanlyklarynyň türkmen häkimetleriniň habarlydykları ýa habarsyzdyklary men tek belli däl. Häkimetleri habarly etmek maksady bilen bu raýatlary video almak üçin olaň ýanyna golaýlaşdyň, olar edil gudullan ýetýär bolup eli kameraly adamlara garşy topulýarlar. Ine şu arada da maglumat gelýär. Ine şeýle wakalaryň birini blogger ýerleşmedi Farhat Durdy şepden ikinji ony öz YouTube kanalyna görkezdi. Bu wakada Hamida adly bir ýerleşmedi aeroportda girip şo taýda inni onur şugun bäri takdiri ten berip uçura garaşyp oturan şo Türkmenistan raýatlaryň bir toporuny video aljak bolupdyr. Ha şu taýda şo videodan bir bölegim görelim. Bu Farhatyň kanalyndan alynan video. Şonda şol ýanky Hamidi ýerleşmedi şolary video aljak bolanda olardan käbirleri Hamida topulup ona on kamerasyny öçürmegi talap edýärler. Hemem käbirler bolsa hatda o fizik taýdan hüjüm edip on elinden telefonuny almaga tynnaşýarlar. Teredin şu taýda. Ne şu taýda şu gapdarly oturganlar şularny türkmenler, Türkmenistanyň raýatlanma şolaryny uçura garaşyp oturýarlar. Özlerem käbirleri bir aý bäri garaşyp oturanlyklary aýdýar. Şolaryň hemmesi. Ýöne şolaryň hiç biri özleriniň video alınmagyny islenoklar. Inde şolam gelip şolay alam gelip föw ýa şu Hamida diýen ýerleşmede ine şu videony alyp duran ýerleşmede föw ýa. Ýani ulanam föw gitdi. Inde teredin aýlanyp gelip ýa-da şoňa ýankary ol. Ana o taýdan aýlanyp gelip ýygynyň gelip şu kamerany aljak bolýar häzir. Indi serip görüň şu. Ine Farhadam gönefirde şoňa teredip oturýar. Göýgeri ýa-da. Degme kamera diýip. Men aldyr şonu. Men haýş etdim diýip. Elini aňyryp ýanky şu Hamida diýilen ýerleşmediň elinden şu telefonu aljak bolýar. Olam beren o. Ine seredin adamlar ine şular ine şu gyýgary oturanlar şoňa teýýänler ýurda geçjek bolýan raýatlanma. İçinde de käbirlerini bir aý bäri garaşyp oturanlar maýdypdyrlar. Ýöne şolaryň hiç biri öýlerin şu taýda garaşyp oturanlyklaryny bildirete gelen o häkimetlere. O taýda o Farhadyň maksady näme? O leýleki Hamidi ýerleşmediň maksady näme? Şunu video alyp şu YouTube'da goýup şu häkimetlere görkezmek. Ina şu taýda siziň raýatlaryňyz garaşyp oturýar, käbirlerini bir aý bäri garaşyp oturýar. Bulara eýe çykyň, bulara alyp gidin. Şolara uçordan bir orun verin diýip görkezmek üçin. Bolmasa şolary görkezmeseň, şonu habar bermeseň häkimetlere olar nirden bilsin? Ýöne ol aeroportyň içinde oturanyň bilen olar bir palatyp bilip bilmede. Ine şuň ödem ine biziň raýatlanmadan gynansak da hakyky ýagdaýyny görkezýär. Şu gönefirde şu bolup duran wakany görüp oturan ýanky Farhat Durdy şolary borçuňyz şu bolsa şu aeroportdan çykman ölüň gyrlyň diýip bildi.
Oň şu yüzlenmesine meňem bir hili goşulasym gelip gitdi. Şo Farhadyň şol çagyryşyna siz goşulýaňyzmyra elleşler. Şu geçen wagtlar güni Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko Putin bilen gurrundaşlygynda özüniň Putin'e Amerikanyň we Ýewropa bileşiginiň ortaýada hem de Belarusiýa garşy uruşa başlamaga taýýarlyk görýänlikleri barada habar berendigini aýtdy. Ýene şu arada da habar terişdilerine de maglumat çykdy. Bunda näme üçin beýle möhüm bolup durýar? O barada da häzir aýdar. Edil şu gurrundaşlygyň öň ýany Belarusyň harby güýçleriniň başdagynyň ýol başçysynyň orunbasary Ruslan Kasyginim şeýle maglumat bilen jurnalistler öňüne çykjypdy. Oň aýtmagyna görä, Ortaýa we Belarusiýa garşy ýola goýulan hibrid uruşy netije bermeýän soň inni Amerikan Birleşen Ştatlary bilen Ýewropa bileşigi bu iki ýurda garşy uruşa başlamak üçin ýol gözleýärler. Belarusyň goşun ýol başçysy Günwataryň Belarusa garşy hüjüme geçen halatynda olary bilen Polşanyň territoriýasynda ýerleşýän karar kabul ediş we harby dolanyş nokatlarynyň güýçli raketara uruglaryna sebäp edilýekdigini aýtdy. Polşaň NATO agda ýurtdugyny gödeňine tutdy. Onda beýle şaklyşygyň 3-nji şahan uruşyna getirmeginiň mümkinligini öz-özünden düşünükledi. Şulam elbetde hemmekşin alada goýýar, alada goýmaly. Edil şu wakalyň fonunda da diýinjalykda gelip ýören ortaýa deputatlar şu hepde gysgaly ýagdaýda parlamentiň maslahatyny geçirmeklige çagyryldylar. Parlamentiň iki palatasynyň ikisinde de geçiriljek bu maslahatyň gün tertibi barada häzirlikçe maglumat berilen ok. Käbir ortaýatly bilermenler ýüze çykaýmak mümkin uruşyň köpü sebäpli ortaýatyň harby doktrinasyna gysgaly ýagdaýda täze üýtetmeleriň girizilmegine derurlugyň ýüze çykanlygyny aýdýarlar we şu gysgaly maslahatyň sebäbini şoň bilen baglaşdyrýarlar. Ýöne hem Günwatar ýurtlary şular ýaly ulurşy meçe görüp bilerlermi ka? Meçe göräýänlerine olaň gazanjak netijesi näme? Ukrainadaky uruşyň öňüni almakmy? Şeýdip uruşyň öňüni alyp bolarmy ka? Ya uruşyň öňüni başgaçarak ýollar bilen almalymy ka? Şu arada sizin pikiriňiz näme? Hormatly dinleýişler. Geçen hepden 4-nji güni Britaniýa Premier Ministri Boris Johnson öz wezipesinden çekilýändigini aglan etdi. Buň sebäbi näme bilen baglanşykly? Käbir agda boş kelesaňlar dinleseňä olar size Boris Johnson 2020-nji ýylda karantin wagtynda karantiniň 100 günni bolup öz dosiýalary bilen banket gurnapdyr. Ana şoň üçin ol wezipesinden gidirildi diýip düşündirjek bolarlar. Ýöne karantiniň 100 günni bolýan siýasatçylar wezipesinden gitmeli bolsa, bärdäki ýurtlarda karantiniň 100 günlerini bolýan siýasatçylar sany taja ýok adamlar. Beýle adam döwlet lideriniň öz wezipesinden gitmek üçin ýeterlik sebäp bolup bilmejekdigi özünden düşünükli da. Onda muňa näme sebäp bolup biler? Näme sebäp bolandy? Boris Johnsony wezipesinden gidirmek isleýän güýçler soňky wagtlar oňa garşy ýürüýdi. Bir hili bahana altarana meňdeş. Ödem şo bahanana bolar ahir soňy ýakynda şol tapdylar. Indi şol bahana diýmek bilen men näme goýdum tutjan? Boris Johnsonyň konserwativ partiýasynyň parlament fraksiýasynyň başlygynyň orunbasary Christopher Pincher diýilýän adam ýakynda öz partiýadaşlarynyň bir içkäýçlik üýşmelerini iki tany erkek kişi jyntytaýdan el gatypmyş. Yani olara olan özünün homoseksual cinsiyetligini ma'lum edipdir diýip ha düşünükli bolýar. Ondan ýöne dogrusyny dogry aýtmaly. Günwatar ýurtlarynyň siýasatçylarynyň arasynda homoseksual işleriň bardygy gildiğinde atdylar adamlar. Olar meni girläbem ýörenoklar. Ýöne sebäbi bärlerde ol aýyply adam hasaplanany. Onda Christopher Pincher'in günäsi nämedi? Maglumata görä ol homoseksualist bolmadyk iki tane erkek kişiň bedeniniň bir pynhan ýerlerine elle giritmişiz. Buna bolan göwünne ýaramamış. Onda Christopher Pincher'in öýüde muny plançylykda bolan bir täwlik diýip düşündirýär. Ýöne şeýle täwligi bu wezipesinde şu häzirki wezipesine gelmeýäke 2017-nji ýylda Daşary işler ministriniň orunbasary bolup işläp ýokada ýol beren eken. Şonda da ol bir sportsmen erkege jyntytajan erjeşenlik üçin
e, şo wezipesinden gitmeli boldy. Ol ya Hawa aýdaly, Jenap Pincher erkekleri erjeşmeýän taklanyp bilen oken. Ýöne parlament fraksiýasynyň başlygynyň orunbasarynyň erkekleri bolan jynty islegine näme üçin Boris Johnson öz kelleti bilen jogap bermedi. Ýagny wezipesi bilen jogap bermedi. Istisna ol Boris Johnsonyň hökümetiniň agdatan däl ol ýa Christopher Pincher diýýän. Näme ödeme ende näil pikir edýän? Boris Johnsonyň ýagny şu umuman Anglo-Saksonlaryň kölge güýçleri diýilýän güýçler soňky wagtlar Boris Johnsonyň içerki siýasatyndan däli, on alyp barýan daşarky siýasatyndan nägile bolan bolmaly. Esasan amon orsiýata garşy görkezýän tagallalarynyň garaşylýan netijeleri bermeýänliginden olar nägile bolup, innem onu has bir gan oljak, ýagny tilpek getirdiýlerini kelle getirýän bir biri bilen çalşyrmagyň külkülüne düşen bolmaly. Şeýlelikde ine ýakyn wagtlarda we şo kölge güýçler tarapyndan taýýarlanýan şo şahsiýetiň kimdigini bileriz. Ýöne eger gulmatar ýurtlarda moral we etika meselesinde kimdir bir wezipesinden gitmeli bolsa, onu ol gurrunsyz ýagdaýda Joe Biden bolmaly pikir edýän. Näme üçin? Soňky wagtlar bu mesele Amerikadaky parlament saýlawlarynyň bosagysyna ýene-de Amerikan jemgyýetiniň gyzgalaňly ara alyp maslahatlaşan bir temalarynyň birine guruldy. Indi dawa nämeden ibaret? Dawa odalam gepleşikleriň birine belläp geçişim ýaly. Onda şo gepleşiklerim daýdyşym ýaly 2019-njy ýylyň aprelinde Abaşanyň Delaware ştatynyň Wilmington şäherine kompýuter bejeriş hyzmatyny ýerine ýetirýän bir Mark Isaac diýen adamyň eline Joe Biden'ın ogly Hunter Biden'ın kompýuteri düşýär. Hunter Biden'ım ol kompýuteri asla ýadyndan çykarýar. Bejerji en çemegedek jaňyda oňa ýatlat ýaram, emma Hunter Biden ýene ýadyndan çykarýar. Şu taýda dinleýijilere bir ýatlatmaly bir möhüm zat bar. Olum Hunter Biden'ın bir neşe amykly oturun bir narkoman adamdy hakynda fakt. Onu hatta on garyndaşlary bejeriş almaga da uğradylar. Ýöne bejeriş almagyň ýerine ol mehmanhanalarda öýüp ýene neşe etmegini we kuntuhanalaryň bagşlangyň meden hyzmatlarynyň boşadyrnyň içindäki meden hyzmatlarynyň peýdalanmagyny dowam etdirýär. Na şo arada gynansak da Amerikan Birleşik Ştatlarynyň esasy habar terişdiler telekanallary asla maglumat beren, ýöne alternativ habar terişdilerini soňky wagtlaryny hasam şoňa ünseri buruldy. Awstraliýanyň bir alternativ telekanalyna şol Hunter Biden'ın öz gerýän ýanky bir oýnaşlary bilen bile şu öz çekýän ulanýan neşesini sura video alýa. Şonun billäm oturan. Onu heredim ştaýda görkezilýär. Näşe ýanky Hunter Biden'ın ýüzi. Ine şoň neşe ulanýan şo crack diýilýän bir neşe maddasy şu. Şu crack diýilýän neşe maddasyny öz çekip otur şoň näçe gramdygyny. Şunam çekýär. Telekanalyň alyp barjasa mine gülýär da bir gülür ýalda hakykatynda gynanmaly. Teredin şol neşe keşligi sebäplen Hunter Biden'ın ýat keşliginde ulu problemi bar. O problemi bolmaz ýalym diýär. Sebäbi on şu ele salynan kompýuterdaky maglumatlaryny seretseň adamlar video ýadyklaryna her adam haýyn neşe çekýänini öz çekip oturan neşesini surat alýar, video düşürýär. Şu ýanynaky özüm esadan şu gezýän şu oýnaşlary zatlaryna şolar aldyrýar. Ene teredim şu taýda ýanky şo crack diýen neşesini çekip oturuş taýda bu suwun içine girip wannady. Şonu şu maglumatlaryň şu videolar şu kompýuterinden alynan videolar şu. Ödem şular ýaly şunu kolleksiýa hökmünde toplaýar öýdi. Özüni video alyp şu edýän işlerini toplaýan eken. Kompýuterine saklaýar, telefonuna saklaýar, oýnaşlar bilen paýlaşýar, gizlänip bolmaly. Ödem şu zatlar jenaýat. Amerikan Birleşik Ştatlaryna neşe satylanmak ýanky ýalydyr. Video düşürip onu şeýdip bir ýerde el ýeterli etmek. Şoň görülen ýagdaýynda kimdir biriniň ýanky ýaly ýöne neşe alandygyny eýýär. Analygyň anyklanylsa, üstesine ona bulunýanlygy anyklanylsa, türme basylmaly. Şolam eýýän bir ýam el ýeterli boldy. Inni
Şu yankı kompüterli mesele dolanyp gelsek, şu yankı neşe keşligi sebäpli yankı Hunter Biden'ın ýap geçliginde ulu problemi var. Misal üçin şol yankı 2020-nji ýylda Hunter'ın adwokaty haçan oňa ýol kompüterni beceriş ustahanasyna goýup gaýdanlygyny şondan soňra ýa Hunter'den soňra ýa olam 2017-nji ýylda goýanlygyny aýdýar. Hakykatynda bolsa ol 2019-njy ýylyň aprel aýyna goýup gaýdýar yankı beceriş ustahanasyna ýol kompüterni. Hunter Biden bilen ustahanan iýesiniň arasyndaky şertnama görä bolsa müşteri 3 aýym dowamında öz emlägini ýani kompüterini ýydan almasa şol emläk bejerjiginiň iýeçiligine geçýän eken. Şeýlelikde de ýanky Hunter Biden'ın kompüteri ýanky Mark Isaac'ın iýeçiligine geçýär. Şol kompüter bejeriş bilen meşgullanyň adam. Olam öz iýeçiligine geçen kompüteri jörjelep başlaýar. Ve Joe Biden'ın maşgalatyna degişli bir giden hapa we jenaýetçilikli maglumatlaryň üstüne açýar. Üstüne açylan maglumatlaryň hataryna Hunter Biden'ın bir kanun neşe maddelerini satılanmagy, olary ulanmagy, küntüçilik edýän gyýylar bilen ýugurdun käbir ýa-ni küntüçilik edýän gyýylary ýugurdun käbir beýlik şäherlerinden bir kanun ýollar alkary hyzmata çekmegi, öz kakaty Joe Biden'ın ýa-ni wezipesine we täsirine daýanyp bir kanun pul ýuguşlyklary amala aşyrmagy ýa-ni dağıtlary görkezýän bir giden maglumatlar bar eken. Ondan şu kompüterçi şu Mark Isaac bu dağıtları görüp kompüteri Birleşen Ştatlaryň Federal Derňok Bürosyna tapşyrjak bolýar. Olaryň bu kompüteriň Biden'ın maşgalatyna degişdirdigini bilen soňlar ony almakdan ýüze görüp ony iýesine tapşyrmak maksat etdirýär. Indi ödüňiz pikir edip görüň, şular ýaly jenaýetçiligiň üst açylýar. Dokumental zatlar we pul ýuguşlyklar hakynda da var, neşe geçlik bilen baglanyşyklar. Onam ýanky Federal Derňok Bürosynyň resmiýlerini görkezýär ýanky kompüterçi. Olaram jenaýet işini goýdygmaga beýnede dursun. Gaýta şo kompüter kompüterim almakdan hem gorkup, şonu diýe iýesine gaýtaryp ber diýip şoňa maslahat berýär. Eger şular ýalda haýsydyr başga bir raýata degişli bolan bolsa, desine jenaýet işini gollap ýanky gümbüdine gidererdiler şol ele salynan ýanky ýal jenaýetçi. Bular bolsa şo Biden'ın maşgalatyny aýratyn göz bilen garaýanlyklaryny görkezýärler. Ona kompüterçi näme diýär? Şo döwrem şo Joe Biden'ın ýa-ni öz kandidaturyny prezidentlige hödürlän ýögri bolansa, şo bular ýaly hapy işlere degişli adamyň prezident saýlanmagyny islemedik ýanky şol kompüteri Biden'ın siyasi karşıdaşlarından biri bolan New York şäheriniň ozalky meri Rudy Giuliani adwokatyna berýär. Rudy Giuliani şol Joe Biden'ın esasy karşıdaşlarından biri. Öz döwründe Rudy Giuliani prezidentlik saýlawlaryna dalaş eden adam, tanymal siýasatçy. Ýigrenýär ödem ýanky Joe Biden ýaly siýasatçylar. Şey diýem, ýanky şu Joe Biden'ın maşgalatyna degişli şu aýlygans materiallar 2020-nji ýylyň prezidentlik saýlawlarynyň edilip bosawatynda, ýagny oktýabr aýynda käbir habar serişçileriniň üstü bilen halk köpçüligine ýetirildi. Ýöne şu Birleşen Ştatlaryň esasy media serişçileri bolan New York Times gazetesi, CNN, MSNBC, ABC, NBC we CBS ýaly bir giden telekanallar, gazetler bu arada asla maglumat vermekden ýüze görýärler. Indi şu maglumatlaryň köpçüligi äşkar edileli bäri 2,5 ýyldan urak wagtyň geçendigine de garamadan şu ýanky adagdalan habar terişçileri keniden şu meseleni goýdurman gelýär. We asla şu Biden'ın maşgalaty barada negativ terde nähiller bir gepleşke material vermekden hem saklanýar. Hatta Twitter we Facebook ýaly sosial ulgamlar şu Biden'ı goramak boýunça şoňa meňde siýasat alyp barýar. Özüm hem öz tejribemde de gördüm. Şolar ýaly şu Biden'e degişli tankydat we ýangolun desine şu fact checkersler diýdi, ýene görler diýdi, şolar ýaly desine hüjüm edip başlaýarlar. Özlerim desine de tapýarlar. Indi näme üçin? Indi şu aradaky öz garaýşyň adam biletim gelýär. Men şu näme üçin şolar ýaly ala göz bilen garaýarlar. Şolar ýaly jenaýetçilikli maşgala indi puhaçylandan soň organ işgärlere beýlede dursun, organlara beýlede dursun. Hatta habar serişçilerem şoňa batyrnaty gelen oklar, öýlen batyryn taňam gaýta sen materialyny bloklajak bolup her zat edýärler, bloklaýarlar. Indi Biden'ın maşgalatynyň maskaraçylyklary muň bilen hem şäklenen o. 2020-nji ýyldaky taýlawlaryň öňýany
Project Veritas adlı derňewçi jurnalistlaryň bir topary bar Amerikada. Ana şo topar Joe Biden'ın gyzy Ashley Biden'ın günneligini bir ýol bilen ele salyp, onlar käbir bölekleri internete berip başlady. Ondan şu günneligiň bir ýerinde Ashley Biden bir ýerinde däl, günneligiň köp ýerinde Ashley Biden şu maşgalatyna degişli bir sirli ýagdaýlary ýanky täzin zatlaram ýazýa. Endi şoň bir ýerinde indi şu Ashley Biden şu indi şu gyzyny şu öz çağalyp döwrünem ýatlap ýazypdyr şu günneligini o ýetginjek döwrünem ýatlap ýa-da häzirem ýalňyşmy ýanysam 40-41 ýaşynda. Indi şu günneliginiň bir ýerinde ýanky Ashley Biden özüniň seksi jyndyk atnaşyga bolan çakdan aşa baglylygyny aýdýar, öz boyuna alýardy. Şoň sebäbine düşünmäge çalışýar. Şu günneligine özü pikir ýöredi. Şo taýda da bir ýerde ol men ýazýar. Men niye yetkince kam bilen bilece diye duş alyadım. Dip belleýär hemem özüniň sekse bolan çakdan aşa baglylygyny şoň bilen düşündirjek bolýar. Indi ýöne şu yetkinjekkä onu öz kakaty Joe Biden bilen bile duş almagy näme mesul etdik diýen soraw ýa-da. Ashley Biden şu şey diýmek bilen anyk nämen gödegini tutduk. O jynty gatnaşykdan soň alınan duşy gödegini tutdumka ýa başga da gödegini tutýar. Ine şu sorawlar bilen Amerika medialarym gazaklanmaly. Indi bir ýurda ýogalmaşlyk görün adamyň gyzy öz kakaty barada ýa-da özüm ýetginjek kantak kämillik ýaşyna ýetmäkä bile ýalaňaçlanyp bile duş alýardyk diýip. Yo şonu goýuljak bolanok bolar. Goýuljak adamlara da ýol berenoklar. Şuna mene şu bir giden sorawlarym deredi ýa. Emma şu sorawlarym Amerikan raýatlarynyň emini köpeten gadaklandyryp başlady. O köpden berem gadaklandyryp gelýär. Ýöne aýratyn şu ýylyň buýduny kongresse geçirijek saýlawlaryň botagynda hasam gadaklandyryp başlady. Indi köp raýatlar şu Demokratik partiýaň hataryna şular ýaly hapa adamdan ýurdun ykbalyna jogap berji rollarda bolmaklaryny öz näýiliklerini bildirýärler. Hatta soňky geçirilen pikir soraşlyklar bilserin Demokratik partiýaň öz agdalarynyň, ýani Bidenin öz partiýasyndan, öz agdalarynyň 3-den 2 böleginiň Joe Bidenin mundan öýle prezident bolmagyny islemeýänliklerini aýdypdyrlar, şonu bildiripdirler pikir soraşlykda. Emma muňa garamazdan indi 79 ýaşy dolan, indi 80 ýaşy apbarýan Joe Biden ýakynda özüniň 2024-nji ýylda geçiriljek indiki prezidentlik saýlawlarynda da dal şäher hökmünde gatnaşjaklygyny oglan edip bir giden adam şok ýagdaýynda saldy. Arada şu wakalaň fonuna Donald Trump'ın ogly John Trump Twitter'da ýazýar. Eger diýär men niye Biden'ın çağalaryny geden işleri eden bolsam diye bize karşı nähil goýun turjakdygyny niye gözegine getirmegem kıyın diýip ýaly. Ödem bunu şu ýöne ýere diýen ok. Sebäbi on kakasy Donald Trump'ın ýurda prezidentlik eden döwründe ýanky atlar agdalyp geçiren Amerikan media terişdiler var. Şolaň hemmesi dil beripdirip Hudaý gün berse Trump'ın üstünden hapa barmy uýardy. Özlerem şigit ýaly bir bahana tapdylar, onu günne goýan okdylar. Emma şu gün pugun olan hiç ýeriniň Kowa salam berip beren ýanky Biden ma? Kowa salam berip beren diýmek bilen şu soňky wagtlar Bidenin hereketine üns berseňiz hiç zat ýok ýerine töweregän adam ýokka bir kowa salam berýär. Kimdir bir ýerini görýän ýa-da gözüne bir zat görünýär. Şol indi kowa salam berip beren şu Bidenin akyl huşunyň ýagdaýy bilen gyryklanan oklar, bu awar terişdeleri. Oň bilen amaladaty ýok, ýa oň maşgalasyndaky neşekeşlik bilenem, gün tüşülük bilen amaladaty ýok bilen. Hawa. Oň oglunyň amala aşyp beren pul ýuşuklar bilen bilen aladaty ýok. Ýa habar terişdeleriniň. Indi şu nämen görüp edýär? Bu şu ýurdu dolandyrýan hakyky kölge güýçleri. Hemem şolaň ellerindäki media terişdeleriniň öz hapa bähwitleri üçin gerek bolsa islenlik bir jenaýatça we jenaýat işini göz ýumyp bilýänliklerini. Hemem gerek bolsa peşeden pil ýasap biýüne adamlaram gümmüdene gidip bilýänliklerini görüp edýär. Ýagny 200 siýasatyny görüp edýär. Şu wagtda da illeşler sizin pikiriňizden meni gyzyklandyrýar. Şoň üçin şu arada da wagtyňyz bolsa şu kommentariýa bölümine
Öz pikiriňizi ýazyn, gaýrat edin. Indi no wagtaky ýene bir täzelik. Ödem ýene de şular ýaly bir hapy iş bilen baglanyşykly täzelik. 9-njy ýylda Germaniýa media terişlerinde bir geň waka barada maglumat peýda boldy. Bu bolan wakanam bir wakadan bir dogrusyny aýtsak, bir çynnakay jenaýat işiniň ýyzy gelýär diýsek ýalňyş bolmaz. Maglumata görä aýyň başynda Germaniýanyň şu dolandyrjy sosial demokratik partiýasynyň wekilleriniň diýinçali şu iş bilen gatnaşan käbir aýal maşgalalar öz imitlerine we içkilerine seks gangsterleriniň ulanýan psikotrop maddasynyň goşulandygyna şüphe bildirýänliklerini aýdyp kanun goraýjy organlara ýüz tutupdyrlar. Indi bu guman edilýän madda adatça adamy erksizlendirmek we oň ýadyny öçürmek üçin ulanýanlygy aýdylýar. Erksizlendirmek hem ýadyny öçürmek diýilýände düşünýärdiňiz diýip pikir edýär. Ýagny şol maddan ulanan ýagdaýynda adam öz erkini ýitirýär, öz edýän hereketine de jogap berip bilen o. Näme diýilse edýär. Keteki biri näme diýse şoň diýen edýär. Ondan boljak iş bolandan soň aradan tehel wagt geçen soň şu bolan iş barada şoň ýady edýär. Ana şolar ýaly bir psikotrop maddasyny şu ýanky Germaniýa dolandyrjy partiýasynyň ýapyk gapylan aňarasynda gurnulan öz içerki aglalary üçin gurnulan üýşmeleňinde şolar ýaly bir madda şoňa gatnaşan aýal ödem aýal maşgalalar naharyna içetine şo gatylypdyr diýip ýa-da çaklama bar. Ýanky düşünmeli şo ýanky edil şu maddan bu üýşmeleňe gatnaşan aýal maşgalalara garşy ulandan bolmagynyň mümkinligine guman bildirmäge sebäp bolan zat şu üýşmeleňe gatnaşan 21 ýaşly bir ýaşlygyň akıl huşuna bir peýda bolan käbir özgörüşlikler ertesi günem şu üýşmeleňdäki bolan wakalar barada hiç tadyň ýadyna düşmedi bolýar. Maglumata görä bu gyzyň gany analiýda alınıp eýen öwrenilipdir we şo gurrun edilýän maddan hakykatdan ulananlygy tasdiklanypdyr. Ingolmanda şu ýanky 9 sany diýen maşgalaň birini ýam analiýe geçirilip şo tasdiklanypdyr. Ödem jemem şo ýaly 9 sany aýal maşgala şondan şikayet edýär. Şo ýanky simptomlar. Indi edil şo gyzyň başdan geçiren simptomlary ýaly simptomlaram ýene ýankyjyşym ýaly ýene adamdan tekir aýal maşgala başından geçirýär şonu ýaly simptomlary. Indi esasy soraw döredýän zat. Nädip şo madda üýşmeleňe gatnaşan erkek adamlaryň däli aly böyle aýal maşgalalaryň imitine hemde içkisine düşüp bilipdir. Muňa ödi şo aýal maşgalalaryň jynty maksady üçin ulanjak bolanlygyny aňladan okmy. Şolar ýaly alamatlar. Indi şonu aňladýan bolsa, onu kim gurnap biler? In dawany ýerem şo ýapyk gapylaryň aňyrynda gurnulan bu üýşmeleňe Germaniýanyň kansleri Olaf Scholz'un öýdi hemem oň käbir ýakyn ýokary derejeli ýakyn resmiler şoňa ýakyn resmiler hem gatnaşypdyrlar. Ýan şu waka bilen baglanyşykly nemis jemgyýetinde Olaf Scholz'un wezipetinden çekilmegine çagyryş edip edilýän çagyrşlarym köpelip başlady. Indi toğra güýde çykýar şu Olaf Scholz'un Britan lideri Boris Johnson'un görelýesine ýerip wezipetinden gidermi şular ýaly waka sebäpli. Ya eýermelim şoň görelýesine eýerip gitmelimi wezipetinden? Siziň pikiriňiz näme? Hormatly dinleýijiler. Yine bir täzelik, olam Amerikan milyarderi Elon Musk bilen baglanyşykly şu hepden başynda Twitter kampaniýasy Amerikan milyarderi Elon Musk'a suda berdi. Bu arada Twitter'in resmi beýanatyny aýdylýar. Twitter buna näme aýplama bildirýär, näme ary köýükdir Twitter'in. Aprel aýynda, şu ýylyň aprel aýynda Elon Musk Twitter'i satylanmak barada bu kampaniýa bilen suda gelişigini baglaşýar. Şonda Elon Musk'ın Twitter'i 44 milyar dollara satylanmagy raýylaşyny gaýdylypdy. Ýöne aradan bir ay geçip geçmeyäkä de Jenap Musk bu tegdadan el çekýänligini ölan etdi. Muň sebäbinem Elon Musk Twitter'in botlarynyň, ýagny fake abunaçylarynyň sany barada geçirilmeli audityň, ýagny barlygyň geçirilmeýänligi we bu barada da Twitter'in özüne hasabet bermekden ýüze urýanlygy bilen düşündirdi. Botlaryň sanyny barlamak Elon Musk'a näme üçin gerek boldy? Mysal üçin Twitter aýdýa
Men ne diye 400 milyona olay abonaçı var yani Twitter kampanyası ya diye bizde diye 400 milyona olay abonaçı var diye. Elon Musk mı diye. Şolardan näçe çete hakika abonaçı di. Abonaçı näçe hem bu düşündürülen fake abonaçı. Bana diye şu arada anık maglumat verin diye. Twitter'im näme düşündür bu arada maglumat vermek istedim. Ve Elon Musk'ın bu arada maglumat talep etmeye de hakkının yoktuğunu aydiýar. Ine şu dava sebeple Feuda gelişigi yatırıldı. Feuda yatırılıp Twitter'ın 100 gara olmagy sebeple may ayında on aksiyalarının bahasy 8% aşağı düştü. Inni kiminkin doğruduğunu, kiminkin näde doğruduğunu Delaware ştatynyň suwdy çözmeli. Elon Musk şu dawada utulaysa o Twitter'e 1 milyar dolar töweregi jerime tölemeli bolýar. Yani Twitter şonu talep edýär. Ýöne 228 milyar dolarlyk baýlyga egelik edýän Elon Musk üçin bu ulyetli bolarmy ka? Siz näme pikir edýär? Günwatar ýurtlar tarapyndan ortaýata garşy girilen sanksiýalar öz netijelerini berip başlany meňde. Beýle diýmek bilen men Günwatar ýurtlarynyň öz içinde ýangy jönümlerinden başlap, iými tönümleriniň ähli görnüşiniň diýen ýaly narhlarynyň görnütüň ýokarlanyny gödäňde tutýan. Ýewropaň käbir ýurtlarynyň häkimiýetleri şu ýüňdäki kışda tebii gadyň ýetmezçiligi sebäpli ýaşaýyş şaýlarynyň ýyladyş sistemalaryna çynlakay problemlaryň ýüze çykmagynyň mümkinligini aýdyp eýýär. Şu wagtdan ilata duýduryş berip başladylar. Ýöne Germaniýanyň häkimiýetleri ýyladyş sistemasy ösürläýän ýagdaýynda da raýatlaryň çoýunyp bilerler. Ýani ýürüýtü çoýunuş otoglarynyň döredilýekdigini aýdyp ilaty köşeşdirmäge çalışýarlar. Ýöne bulam gaýta ilaty köşeşdirmekden geçen aýda tersine hasam aladanlandyr ýa. Köp raýatlar öz häkimiýetlerini ortaýety jedalandyrmak üçin birden sanksiýalaryny özlerini jedalandyrýanlygyny aýdyp şu sanksiýalara garşy çykyş edýärler. Hakykatdan hem ortaýatyň galla we ýangy jönümleriniň özü üçin artykmajy bilen ýeterlikdigini gödäňde tutsa, onu bu zerur önümlere garşy Günwatar häkimiýetleriniň sanksiýaga girdimegi, olaň öz ilatyny kötemek we gasaja salmak üçin bir ulanýan metod ýalyp bolup görünýär. Sebäbi ýanky atlan ýetmezçiliginden ortaýatyň ilatyna garagda Günwataryň ilaty has kötelip başlady. Indi ilatam düşünen siz bizi kötemek üçin girdinizmi? Ya ortaýaty kötemek üçin girdinizmi? Siz bu aklyňyza aýlanyň diýip öz häkimiýetlerini akyllaryna aýngalmaga çagyrýar. Şular ýaly şuhlar hem soňky wagtlar Günwataryň ýaşaýjylarynyň arasynda kem güýçlenýär. Eger ülseren bolsaňyz, soňky ýyllar konspirologlar diýilip ýarlyk takylan adamlar we käbir bilermenler. Şolar öňünden duýduryp geldiler. Emeli açlyk we gytçylyk ýöretmekligiň Günwataryň globalistik güýçleriniň öňden bäri planlaşdyryp gelýän zatdygyny bir de şu şakaçyn duýduryp geldiler. Eger şunu burada birazjyk gadyklanyp şu maglumat öwrenen bolsaňyz siz şunu bilmeli. Öňden bäri bir de şonu duýduryp geldiler. Şu Günwataryň globalist güýçleriniň maksady ýakyn geljekde emeli ýagdaýda dünýäde global derejede açlyk, gytçylyk ýöretmekdir. Indi şu gün şol duýdurulan zatlar amala aşyp başlana meňde ýa. İçinin ferden edem siz käbir ýurtlaryň häkimiýetleriniň şu gün alyp barýan siýasatlarynyň öz ýurtlarynyňky krizisi ýeňilleşdirmekligi däli, gaýta onu hasam ýitileşdirmekligi hem şuňlaşdyrmakligi gönüktirilen bolup görünýär. Şoňa ünserip görüň, şularyň alyp barýan siýasatyna. Şu gün şu krizisten çykmaklyga zyrjaşýan nälerlerde ünserseňiz şonu gaýta hasam agyrlaşdyrjak, ýitirleşdirjek bolýan ýaly hereket edýärler. Köp adamlar da ýem şuhu döreýär. Şularyň alyp barýan siýasatçy şular uruşy bakanalap, ortaýatyň ýanky uruş siýasatyny bakanalap, bular esasy maksady ortaýata jeda bermek däl, berde kynçylyk döretmek. Onu etmek bilen onda bular soňky maksady näme, matlaby näme? Ine bu arada da siziň pikiriňizden gydyklandyrýar meni. Ýöne biz geljekde de şu mesele dolanyp gelir, haýratyň gepleşik eder. Gallandiýaly fermerleriň hökümete garşy çykyşlaryny soňky 2 aý bäri belli bir ara kesmeler bilen dowam edip gelen bolsa, geçen 5-nji günden bäri bu protestler hasam aktiw häsiýete ýa boldy. Ýa-da fermerler şu gün
Bir ullokan bir çynnak kynçylyklar alada ya. Gollandiyalı fermerlerin nägilliklerini we gahar gadawyna näme sebäp bolýar? Eger siz bilmeýän bolsaňyz, ýa şu barada men aýdyp geçer ýöne soňky wagtlar alternativ habar serişdileri berýär. Ýa şu Gollandiyada bolýan gol ne şu. Ine şul adamlar fermerler, şu görgüller o boçalyk bilen meşgullanýar, yer bilen işleýärler. Öňünü öndürýärler. Indi şu günkü hem şu global ýagdaýda häzir gıtçylyk döräp başlady. Häzir gymmatçylyk iýmiti önümlerine gymmatçylyk döräp başlady. Ýöne şu bir wagtyň özünde bu görgüli fermerler ýagdaýyny ýürüýte kynlaşdyrýan, ýaly täze bir hokka çykarýarlar häkimiýetler. Indi şu ýan kaýjym ýaly bu Galland fermerlerini nägili diýen zat näme? Şu durnan üstüne urna diýilje ýaly Gallandiýa häkimiýetleri başga pursat tapmadyk ýaly indi şu gün kökde kynçylyklar döwründe hamala daşkyk burşowyň aladat ne diýenler bolup fermerler udurlan ýa ulanyp gelýän käbir kimiki dökünlerini gadagan etmegiň külküne düşdiler. Şu arada da olar geçen ýepde ýürüýte karar kabul etdiler. Şu owojalyk puwdogyna ulanýy 70% şenli çäklendirmeli edilen kimiki dökünleň hataryna azot we ammiak ýaly möhüm maddeler ama fermerler fermerler şu dökünleri ulanmadan ya yerden yeterli hasıl alıp bolanok diýerler. Şonam diye bir de ulanma diýip etseler onu diýe biz fermerçilik işinden el çekmeli bolýar diýerler. Hatta Gollandiýa hökümetiniň ödem soňky kabul edilen kararyň netijesinde ýurdun fermer hojalyklarynyň 30% goloýunyň ýakyn geljekde ýapylmagynyň mümkinligini aýdýar. Öýler hem şonu boyun alyp otyrlar. Biz de şolar ýaly karar kabul edýäs. Şoň netijesinde diýär fermer hojalyklarynyň 30% goloýunyň ýakyn wagtlarynda diýerim. Ýapylmagy mümkin diýär. Indi eger şonu bilýän bolsaňyz onda şu gün şeýle karar kabul etmek näme gerek boldy diýip sora beresim. Fermer hojalyklarynyň eýeleri hem käbir yerli synçylar hem fermerler öňünde döredilýän şular ýaly emeri kynçylyklar global derejede adyk krizisiniň hatda ýitileşmegine getirjekdigini aýdýarlar. Ýatladyk geçdi. 19 milyon ilatlyk Gollandiýa owojalyk önümleriniň eksportynyň meçhuri boýunça Amerikadan soň dünýäde ikinji orunda durýar. Şu gün şular ýaly näme şu ikinji orunda ülferim kiçijik döwlet ýalylar. İlata bari 19 milyon ilatı var. Ýöne owojalyk önümlerini eksport etmekde Amerikadan soň Gollandiýa ikinji orunda durýar. Näde? Nesiz aýdarsaňyz näde Hatay we Ortiýet we Hindistan we ullukan döwletler bar owojalyk önümlerini öndürýän. Dogry. Olar önümi köp öndürýärler Gollandiýadan. Ýöne olar öndüren önümini içerik sarf edýärler. Öz ilatyna sarf edýärler. Eksport eden oklar onça mukdardy. Gollandiýa näme diýär? Gollandiýada fermerçilik hojalyklar gaty ösen, gaty giňlerimde. Olar näme diýär? Olar özlerine birekleýärler. Ýöne şoň daşyndan şolaň çykarýan, eksporta çykarýan önümleriniň derejesi döwletleriň içinde ikinji orunda durýar önümleriniň derejesi boýunça. Ýani Gaýşmal Amerika Birleşik Ştatlaryndan soň ikinji orunda durýar. Ödem diňe owojalyk eksportyndan Gollandiýa ýyllyk alýan girdejeti 100 milyard dollar tögörüg diýip hasaplanýar. Indi şu gün şular ýaly döwletiň fermer hojalyklaryny çökermek diýmek dünýäni adyk krizisiniň gorpuna itermek diýmek bolýar. Edi şu wakalyň fonunda Italiýa käbir regionlarynyň häkimiýetleri suw ýetmezçiligini bahanalap fermer hojalyklaryna berilýän suwuň möçberini 50% azaltmaga karar edýärler. Yerli jurnalistlerden käbirleri şu meseleni öwrenip şu hakykatdan hem Italiýada suw ýetmezçiligi, suw gatçylygy, bam şu döredimi, şu meseleni öwrenip soň netije çykarýarlar. Şular ýaly fermerlere berilýän suwuň möçberini şeýle derejede çäklendiren ýaly suw azalmandyr diýip netije çykaryp suwutnama bilen çykyş edýärler käbir jurnalistler. Indi fermerlere berilýän suwuň möçberini 50% azaltmak diýmek, olaň öndürýän owojalyk önümlerini adından şonçesi azaltmak diýmek bolanokmy? Elbetde şeýle bolýar.
Ödem şeyle çäreler ýene de gaýtar. Yani şuun kugun yani ady karaýtlarynyň bakalarynyň ýokurlan yani we käbir ady önümleriniň ama hatda gatalyp başlan döwrün nedir ya? Şeýle natlar häkimiýetlerin akıllary çatman edilýän watmaka ya akıllary aňyrsynda ýetip başga bir maksatlar üçin edýärler. Şu arada siz näme pikir edýäňiz? Şu arada da men sizi birazjyk pikirlendiresim gelýär. Näme üçin men şu maglumatlary berip otyryn? Pikir öwrüň näme üçin edilýär şu zatlar? Şu zatlaryň bolup ýör. Bizim köp blogerlerimiz bu zatları aýtmaz size. Ýöne şu zatlar şu taýda bu oktudur ya. Öwrünlip ýör, dawatydyr ya. Köp habar terişdelerim şunu basyp ýatyrýar şu arada maglumatlar. Beren oklar. Esasen alternatif terişdeler berýär, media terişdeleri, kiçirek medialar. Uly medialar. Yani global işlen eline jemlenen medialar, oyunçoklar, olar beren oklar. Indi ödüňiz näme pikir edýäňiz? Şu en kaýda oturanda, tamam fakt ol şu wagt bolup duranda. Şu arada da öz pikiriňizi gaýrat edin de kommentari bölüminde ýazyn. Indi Covid meselesi bilen baglanşykly täzelik. Bizim odollanam duýduryp gelişimiz ýaly. Covid'a garşy tanjym diýilip atlandyrylýan, şu nämelim tuklugy öz bedenine goýberen öz bedenine kabul eden adamlaryň arasyndaky ölüm derejesini görkezýän statistika şu üstümizdäki ýylam ören aýylgan ştanlary görkezip başlady. Misal üçin Britaniýa Saglyk Ministrliginiň geçen ýepden 4-nji güni ýagny 7-nji iýulda çap eden hasabaty şu ýylyň 1-nji aprelinden 31-nji maýyna çenli aralykda Covid keselinden öllü diýilip hasaba alynan adamlaryň 94%-iniň eýýäm sanjym alan adamlardyklaryny görkezdi. Covidden öllü diýilip täzeden hasaba alynan adamlaryň 94%-i sanjym alan adamlar bolup çykýar. Sanjym alyp ölen adamlaryň 90%-i 3 ýedek ýa-da 4 ýedek sanjym alan adamlar. Indi göze ona getirin. Sanjym alanlara bir ölýär, ýöne şu sanjym alanlaryň içinde de iň köp ölýäni 3 ýedek ýa-da 4 ýedek sanjym alanlar. Ýem 4 ýedek sanjym alanlar bar. 5-nji ýyly aljak bolup görenler. Ine şu aradaky statistikany ine görkedeýin. Britaniýa Saglyk Ministrligi ne seredin şu taýda. Ine şu ölenleň şu statistika, ine 1-nji aprelden şu ýylyň 1-nji aprelinden 31-nji maý aralygynda Covidden öldü diýilen adamlaryň şu görkezjisi. Seredin. Şu ýaşyl renkli sanjym almadyklar. Ine ölenleň sany ine takminen seredin. Şu nemesine sütünlü. Bular ana sanjym almadyklar, amma alaşylar Covidden ölüpmişin. Ýöne siziň bilişiňiz ýaly adatça Covidden öldü diýilip goýulýan diagnozylaryň ödem köplençe ýalňyş bolup çykýar. Başga zatdan ölýänler ýöne şu hasabaty statistikany ötürjek bolup Covid'e goşup goýberýärler. Indi şonam gödeňini tutun şu taýda. Indi ikinji sütün näme? İkinji sütün Covidden ölen tanjymdan soň Covidden öldü diýilen adamdan umumy sany. Tanjym alypdyrlar. Ýöne şonda da Covid keselinden ölüpdirler. Indi üçüncü sütün näme? Üçüncü sütün şu sanjym aly diýilýäniň içinde 3 ýedek sanjym adamlar, 3 ýedek sanjym alan adamlar. Heredin meçhörüne. Bular umumy sanjym alyp ölen adamlar, ýöne şolaryň içinde adamlar 3 ýa-da 4 ýedek sanjym alanlar 90%-e göre bolup çykýar. Ine şu arada da anyk statistik maglumatlary şu Exposed Britaniýa neşir çap etdi. Inni buň bilen hem çäklenen bu gorkulu wakalar huwatyrlanyrjy statistika Kanada Saglyk Ministrliginiň soňky ýaýradan hatawaty edil şuňa ýakyn statistikany görkezdi. Inha şu arada da edil şoňa meňdeş maglumaty görersiňiz. Inha bilen Kanadada ölenleň Covidden öldü diýilýänler sany. Seredin şuňa ünt berin. Seredin statistika göre şu ýylyň 6-njy iýunundan 12-nji iýuna aralygynda Covid keselinden ýagny bir hepde wagt alýarlar. 6 gün wagt alýarlar. Şu bir hepdeň içinde diýe Covid keselinden öldü diýilip hasaba alynan adamlaryň 93%-i eýem sanjym alan adamlar.
Britanya'da 94% dedik, Kanada'da 93%. Teredin, keyin bir tapawutlanýan däldir. Inni şo tanjym alyp ölen adamlaryň 41%, 3 ýedek tanjym alanlar, 50%dem 4 ýedek tanjym alanlar. Näçe köp tanjym aldygyňça şonça da sana gyrylmak, sana ölmek howpy şonça da güýçlenýän eken. Indi her edin şu taýdaky statistika. Ine şu ýene-de şu ýaşyl reňkdäki görkezji tanjym almadyklar ýöne Covid'den öldü diýilýändir. Indi bu melewşerenk bilmeli uşaryňdaky hemme ýanky tanjym alyp keselläp öldü diýilýändir. Tanjym alypdyrlar, hemem ýene-de şol Covid'den ölýärler. Indi şolaň içinde şu şu ölenlerin içinde tanjym alyp ölenler hem kategoriýa bölýärler. Ýagny 2 ýedek tanjym alanlar şu tar reňkdäki meçhur, 3 ýedek tanjym alanlar, ine şu mel reňkdäkiler, 3den 4 ýedek 5 ýedek alanlar hem ine şular. Şulan hemmesini goşsak ine şu bolup çykýar. Ýani 93% bolup çykýar. Şu 93% hem öz aralarına bölýär. Ýani 2 ýedek tanjym alanlar, 3 ýedek tanjym alanlar, 4, 5 ýedek tanjym alanlar. Umumyň näçe köp tanjym aldygyňça diýmek şonça da Covid'den ölmek, oşadyrnyň içinde Covid'den ölmek howpy güýçlenýän eken. Şeýlerde biz näme görýär? Koronavirüs diýilýän virus ala böyle tanjym alanlary öldürýän virus bolup çykýar. Şeýlemi? Öýdem sen näçe köp tanjym alsan, şonça da sen koronavirusdan ölmek şansyň köpelýär. Onu ölüme sebäp bolýan zat virus däldi, tanjym bolup çykýar dämi? Indi şu göde dökülüp duran ýöne koy statistika düşünmek üçin hatda ula adam bolmagan gerek gal adam. Ula adam bolmagan. Ýöne koy aritmetika şu. Näçe köp tanjym alsan şonça da ölüm statistikasy güýçlenýär. Şol tanjym alan adamlaryň içinde öýdem Covid'den öldü diýen diagnoz goýýar. Tanjym almadyklar o adajyk bukdarda meçhurde ölýän eken. Diýme onu ölüme sebäp bolýanda o Covid däl, tanjym ekene. Eger şular ýaly statistikany görenseňler, adamlarda tanjym üstüne tanjym almak isleýär aýrylmaýan bolsa, onu olar ýaly adamlara näme diýip bilmenmeli bolýar? Ýöne men efirde onu men bagşlaň onu aýdyp oturmaýyn. Bu gedekki täzelikler ýepleşigimde diňe bular ýaly gorkunç habarlar bilen jemlemän bir pozitivrak habar bilen jemlesek gowurmuk diýär. Şoň üçin bir pozitivrak, bir gowrak habarym dikkatyňize ýetirmekçi. Ýadyňyzda bolsa şu ýylyň 30-njy maýynda Ortiýetiň Galmykstan Respublikasynyň paýtagty Elista şäherinde okuyan Türkmenistanly student ýaşlardan 4'ü şu Elista'dan Astrahan şäherine barýakalar. Olaň ulowy başga bir ulow bilen şaklaşyp şu 4 studentden biri Gellimrat Ýagmyrov diýen bir student aradan çykyp beýle küçük hem agyr halda hastahana düşüpdi. Şu arada Türkmen News neşerem habar berip diýýärdiňizde bolsa na şu awariýaň netijesi şu adamlar ine şu ak maşynyna ýeňil maşynyna şol birine illeşlenme var ýani eken. Ine şu gazele de yük gazele bilen hem şaklaşýar gelip şol ýerden gelip uran bolmaly. Ýerden gelip urýam ýa-da şol odup geçşek bolýam şunýaly bir waka bolýar. Umumyň bu taýda şol Türkmen studentleriniň şol ýanky sürüjisiniň günähi wa diýilýär-da. Indi şonu umumyň şondan soň Astrahan şäherindäki Türkmen konsullugynyň hemem şu Elista şäherindäki Respublikan keselhanasynyň lukmanlarynyň eden aladalar netijesinde şol keselhanadaky bizim watandaşlarymyza zerur beceriler berilip olaň saglyklary dikeldiripdir we şu aýyň başynda olar ýa öz okuwjaýlaryny da dolanyp gelipdirler. Bu barada bir de şu Elista şäherindäki şu döwlet universitetinde okuyan käbir talipler habar berdiler. Şol 30-njy maýda şu illeşlenme Galmykstanyň Jemçuýew adyndaky Respublikan keselhanasyna düşenlerine keselhana we kontakt diýilýän sosial ulgamynyň sahypasyna şol keselhananyň lukmany neyrochirurg professor Aleksandr Kalayev
Şo waka barada ýürüýte çykyş edip Türkmenistanyň nätaglary üçin terişde ýygnamaklyga hiçli derurlugyň ýokdugyny, ähli çykdyjylary keselhana öz üstüne alýanlygyny, nätaglary üçin ähli derur bolan medisina ýardamlarynyň berilejekdigini aýdyp beýan edipdi. Şolam kontakty sosial ulgamyna çykdy. Şolam şo keselhana ne Respublikanskaya больница имени Жемчугова дип duranlar, şo keselhana ýürüýte tagypaty bar eken. Ne şol Aleksandr Kalayev diýilýän şol baş wrach, şo ýanky keselhanaň neyrohirurgy eden professor, şol ine video goýup beýan etdi. Şo biziň student ýaşlanmadan taglyk ýagdaý bar da, şo taýda ýagdaýlarynyň gaty gow däligini aýtdy. Ýöne şolaryň taglyklaryny diketmek üçin ellerinden geljek işi geçecekdiklerini, beceri verecekdiklerini aýdyp çykyş etdi. Ödem şo taýda şo bir zady nagtady. Şonda student ýaşlar pul toplap başladylar. Operasiýalaryna pul gerekmişin, eýlemişin, beýlemişin, ýepirgiden hasap nomerlerini berdiler, ýanky bank hasaplaryny. Ýöne şoňa da duýduruş beren ýaly çykyş etdi da, bizde hiç il terişde gerek däl, bizde ýeterli german ama hem mümkinçiligim bar, biz bejergini berer diýip şolary umumyň ana halat edip taglyklaryny dikeldi we mine häzirki wagt şolarym ketelhanadan çykyp mine okuw jaýlaryna gaýdyp gelipdirler. Ene şu arada bir gowy maglumat şonu ýetireýin diýdim. Ýene bir bellemeli zat şol ýanky oňynda olam şol awariýaň ýylyanyň 6-njy iýulyna Türkmenistanyň Astrahan şäherindäki konsullugynyň konsuly Güýç Arçaýewич Garaýewiň Elistan Döwlet Üniversitetine gelip şo taýda okuyan Türkmenistanyň student ýaşlary bilen ýürüýte duşuk geçirmek boldy. Bu duşuk konsul bilen studentleriň arasynda bir öz boluşly sorawjyga balşy hökmünde gurnulypdyr, şo görnüşde gurnulypdyr. Student ýaşlar hem şonu Güýç Garaýewiň özüni studentler bilen bir açyk alyp baranlygyny, özüne berilen islendik sorawa da jogap bermäge çalyşanlygyny, jogap bermesi kıyın sorawlary bolsa Türkmenistanyň hökümetine ýollamagy maslahat berenligini we bu işe özüniň hem ýardam berip biljekdigini aýdyp ýol talyp berenligini aýtdylar. Şonda habar berdiler. Men bir tane studentlerle habarlaşdym şonda. Indi şo konsulun jogap berip bilmedik sorawlarynyň hem hataryna şo Türkmenistanyň uradylýan pulun möçberine näme üçin şaklanaşa çäklendirmek ýerdilýänligi we näme üçin ortaýa berilýän pulun wagtyna studentlere gelip gowuşmaýanlygy bilen baglanşykly sorawlar bolupdyr. Konsulum şo sorawlara özüniň jogap berip bilmeýänligini açyk boýun alypdyr. Hemen şo sorawlary konsullugyň üstü bilen Türkmenistanyň häkimiýetlerine ýetirmegi maslahat beripdir. Ödem şo berilen ýazyjak hatam özüniň hem Türkmenistanyň häkimiýetlerine, bankyna da ýetirjekdigini hem aýdypdyr. Ne şolar ýaly bir adam käçilikli bir çykyş edipdir da, hemen ýol salyp beripdir. Konsul ýene bir zat, şo konsul şo duşukda studentlere ýene bir täsin habar ýetiripdir. Ýagny şoň aýtmagyna görä, şo gurrun edilýän awtolog helakçyliginde aradan çykan illeşimiz geldim rad ýagmyryň jesedini Astrahana konsulluk Türkmenistana uradan eken. Şo ýanky studentiň jesedini şoň aladafyn edip konsulluğum sözlerine göre geldim rad ýagmyryň jesedini konsulluk ilki ýörüýti ulow bilen ortaýadan Kazan şäherine uradýa. O taýyp baran soňam ýörüýte kargo uçuruny Türkmenistana uradýarlar. Ine umumyň şu waka umumyň Türkmen konsullugynyň Türkmenistanyň studentler bilen şeýle açyk soraw jogap alışmagam. Şeýlem daşar ýurtda aradan çykan ýyldaşymyň jesediniň Türkmen konsullugy tarapyndan Türkmenistana uradylmagy ýaly waka soňky ýyllar ilkinji gedek bolup geçýär. Şolar ýaly şäher ilkinji gedek gurnolýa diýsegem ýalňyş bolmaz. Diýmek Türkmenistanyň diplomatik edaralary, işgärleri tehel isle bildiren halatynda, tehel tagalla urup görkeden halatynda şolar ýaly işleri edip biljek ekene. Öýden aýatlary bilen duşup geçirip, açyk soraw jogap alşanlaryny olaň bir ýere gaçaýma da. Ya berilen haýtadyr bir kıyın soraw sebäpli diplomatyň ýüregi ýarylyp, tarpataýyn jan bermede. Onda näme üçin Türkmenistanyň ähli beýleki ilçehanalary, konsulluklar şolar ýaly şäherler gurnamaly. Näme üçin wagtal açyk kapylar günni geçirip
Studentler bolsun, ya adat raýatlar bolsun Türkmenistanyň daşary ýurtlarda ýaşap ber. Şolar bilen duguşyk geçirmeliler, şolar bir kynçylyklar bilen gadyplanmalylar. Çözüp bilen boynuňa alaýmaly, men birine ilçihana ýa-da konsullugyň derejesinde şu meselen çözüp bilemdik. Ýöne siz aradaňyzy bize getirin, biz hem hökümete getirir. Biz şonu çözjek bolalyp, iň bolmanda bir şo buğday nanyň bolmasa, ýa-ni buğday nanyň bolmasa buğday sözüň ýokmudyr diýilşi ýaly bir umyt berip bolýandyr. Adam käçilikli guruluşyp bolýandyr, öz raýatlaryňa iň bolmanda adam hökmüne garap bolýandyr. Ine men bir şuur ýütüşiklat däl, bir hemme ilçehanalar konsulluklarına etip berende. Ýöne şol ýanky Astrahan'daki konsulun şu eden ilkinci ve de görkeden nusgosy şu biziň ýagdaýymyzda sag bolsun münasip da. Şoň şu men ýanky şu garaýfa sag bolsun aýdadym ben ýa. Şular ýa nusgu görkeden üçin hemen beýleki diplomat edaralarynyň işgärlerini, Türkmenistanyň diplomatlaryny, konsullaryny, ilçilerini iň bolmanda şular ýa derejede bir herekete başlamaklyga, bir ilat bilen kontakta girmekligi. Şolaň birazjyk aladat netjek bolmaklyga çagyrýar. Görsüňiz diýen şolar edip bolýan da eken. Bizim ölüýümizde de iýe çykyp şonu Türkmenistanda da uğradyp bolýan eken, birazjyk uğurduny ylgata. Umumane şunky täzelik bilen men soňuny şuň bilen şolar ýaly bir ýüzlenme bilen çagyr şulan jemlejek bolýan. Ada türkmeniň bu edeki dünýä habarlaryny şu taýda tamamlaýar. Eger şu formatdaky habarlar gepleşigler size ýaran bolsa we onuň mundan eýlegem dowam etdirilmegine oňlaýan bolsaňyz, onda birinciden Arap Türkmen kanalyna hökmen abuna ýazylyň, ikincidenem şu gepleşik bilen baglanyşyk pikiriňizi kommentariýa bölümine galdyryn. Şu nukçede ünferip dinleýäniniz üçin köp sag bolun.